Awganistanın paýtagty Kabulda prezidentligi dalaşkar Ashraf Ghani saýlawlar boýunça garaşsyz komissiýany tarapgöýlükde we açyk bolmazlykda aýplady. Ghani komissiýanyň galyp sesler anyklanýança garaşyp saýlawlaryň netijelerini soň yglan etmelidigini aýdýar. Elkinji netijeler ýurdun öňkü Daşary işler ministri Abdullah Abdullah'nyň öňe saýlanyp Ghani'niň ikinji ýerde barýanlygyny görkezýär. Pakistanyň Awganistan bilen serhetdeş mohman tire taýpalar etrawynda resmiler bekanun ekilen gök naryň uly hasylyny ýok etdiler. Pakistanyň resmileri ýurdun neşeli ösümlüklerden azatdygyny 2000-nji ýylda yglan edipdi. Emma häkimetleri tire taýpalar regionlarynyň ençemesinde howpsuzlygyň gowşaklygynyň we garyplygyň yerli ýaşaýjylaryň bekanun neşe önümçiligine baş goşmagyna sebäp bolýanlygyny aýdýarlar. Kazakstanda ikinci Jahan uruşunyň veteranlarynyň Adolf Hitler barada makalany çap eden jurnaly oda bermeginiň ýany ýakalaşyk emele geldi. Anniz Adam adly jurnal aprel aýy boýunça tutuş sanyny Hitler'e bagyşlady. Jurnalyň adyndan bir işgäri neşriň çap eden maglumatlaryny gorap, onda hiç bir ýalňyş zadyň ýazylmandygyny aýtdy. Hristiyanlaryň Pasxa bayramçylygy Siriýanyň Malowla şäherinde hem bellendi. Damaskdan Demirgazyk tarapda ýerleşýän bu şäherde soňky hepdelerde Siriýanyň goşunynyň we gozgalaňçylaryň arasynda agyr söwüşler bolupdy. Dinçileriň bayramçylyk ibadaty söwüşler derarly uly zeper ýetirilen kilisede geçirildi. Kırgızstanyň Batken vilayetinde ören seýrek Aýgul adly güle bagyşlanan gül bayramçylygy geçirildi. Bayramçylyga halkara uramalaryň we ilçihanalaryň wekilleri gatnaşdylar. Aýgul Kırgız destanlarynda agzalýar we ýurtda ýitmek howpy astyndaky ösümlik hasaplanýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.